bersem bu gün Hudaý bol etýäs öýde. Hany aş bereňzokmy diýseň. Salam jolkalar bu günki vlogy men seslendirýän bärde-de işdeş joralarym bilen sagbollaşýan. Işden gaýtdyk indem öýe geldik şu adam gapydan girýäs. Görşüňiz ýaly ejem elini ýakýar. Bärde-de ejemiň eli bişeni üçin gatyk çalypdyr. Ejem meňem saçymy kamera üçin daran bolýar, beýle sakgyjy bilen guradan bolýar. Bärde-de men Bärde-de men walizimi taýýarlaýan bolýan, ejeme-de al meni diýen bolýan. Bärde-de men bajy bilen sagbollaşýan, beýle gürleşýän, sagbollaşýan. Bärde-de Pamuk bärik bize seretýär. Guýrujagyny gördüňizmi? Bärde-de ejem bilen meňzeşje ikiz ýalak eşik aldyk. Bärde-de ejem aeroportda Pul bermejek bolup iýip-içýär. Habary ýok aeroportda pul sowdurjagymdan. Bärde-de bajy bilen sagbollaşýas, ejemem gujaklaýar. Oňa çenli menem arkada Pamyk bilen sagbollaşýan. Şu badam ejem öň kameradan Pamyk bilen sagbollaşyşymyzy görkezýär. Bärde-de Istanbul howalimanyna geldik. Babamla burada vedalaşıyoruz. Ama babacım şimdiden seni çok özledim. Burada da tekerlekli arabama binip havalimanına gidiyoruz. Bärde-de ejeme pul sowduryp gazoz aldym. Kıymadım ejeme, ejeme de aldym. Bärde-de ejemiň çekýän kofe içen bolýar bajyjygym meniň. Bärde samalýota dogry ýöreýäs. Bärde-de ejem Manzarany görkezýär bärdem nahar iýen men naharlaryň tagamy bet jolkalaryň. Türkmenistana indik bärdede bu sefer ejemiň öňünden dälde meň öňümden gül bilen çykypdyrlar bärdede enem bilen gujaklaşýan enem maňa diýýärki seni söýdän seni ýaman özledim diýýär ejemem bärde kamera açyk bolýyn gap ýuwan bolýar. Aslynda ýuwanok ejem. Enemler biziň biz geldigimiz üçin bu goýan salýonlarynam açdylar. Soňam enemler biz üçin süse çykardylar. Sag boluň. Buraya kadar beğendiyseniz kızlar like we kommentariýalar dökdüriň. Ertiriňiz haýyrly bolsun akylym gowmy ýagdaýlaryňyz günüňiz aýdyň bolsun bereket rysgal ken bolsun ezizim grip däl bilýäňizä bärik geçsem bärik türkden bärik geçsem allergiýam hasam beterleýän ondan soň kelläm aý garaz bilýäňiz allergiýam başlady ýene Kolum urdurar nesip bolsa gowlanar şolar ýalak. Geldik akyrym siz gowmy otyrsyňyzmy sagaman. Bizem geldik Türkmenistana. Ondan soň gaýtjak gaýtjak diýip ýördük gaýtdyk ahyry. Oda Aýmeliň okuwy Eý okuw barada soň aýdyp berer nesip bolsa. Şon ýaly bu gün bir zat üçin o zat edýäs. Bir minut geçmän aýdyp berjek goýjak zatlama bir minut geç. Ondan size aýdyp bersem bu gün Hudaý bol etýäs öýde. Hany aş bereňzokmy diýseňiz aşam berýäs ýöne bu günem Hudaý bol edýäs ejemlerde. Nesip bolsa aşymyzam ýigrimisine, 21-ine diýipdim-ä men, ýigrimisine eken, ýigrimisi, 21 ekeni, iki gün ekeni. Ejem ýaňy hasaplady, 26, 27 adama-da aş berýän ekeni, şolar ýaly. Ondan soň Hudaý bor edýäs bu gün menýuda näme bar diýip sorasaňyz, dograma bar, palaw bar. Geliň arkaýyn. Şony ýaly ezizim. Aýmeleň okuw barada diýýänimem bar-a, hä belli bolman dur. Ni tuda, ni suda bolup dur şu wagt oň karary boýunça. Karoçi belli däl ezizim. Gitmegimizem mümkin, galmagymyzam mümkin. Hiç zat belli däl bolup dur şu wagt. Ýöne siz sabun alyň. Sabunlary alýaňyzmy, almaýan bolsaňyz alyň, 40 manat bahasy bar, şeýle görkezeýin. Aýmelek sabun, maçalkasy, öňräk bir abla gelip maçalkasyny her gün ulanýan diýýär, menem ýalňyş abla diýdim. Hepdede bir maçalka etmeli diýýär, heý diýdim. Atak şeýle günler diýdim, köpürjikleýär-ä diýdim, köpürjigini almaly dälim, çalmaly diýdim, şeýdip diýdim, ýüzüňe diýdim, şonda-da gowy arassalaýar diýsem, öwrenişipdirin diýýär görgüljik. Men öwrenişensiň ýöne etme gadagan diýdim, men size-de aýdýan-a diýdim. 40 manatdan bahasy, muňam bahasy 40 manat, ýarym litr, 500 mldir bulam el sabun. Munam arkaýyn alyp ulanyp bilersiňiz, şolar ýalak ezizim. Gözüňizde tuş agarsa gözüňizi sokmaň gaýrat edip. Bu gün Hudaý boldan ony muny paýlaş diýseňiz paýlaşaryn arkaýyn alyp uý arkaýyn alyň arkaýyn boluň. Bir zat reklama edýänä men size geçmän aýdyp bereýin. Hak durmuşymda bolýan zady aýdýan. Näçe pul berselerem edemok. Ilki diýen harydy getiriň barlaýan diýen. We ine görşüňiz ýaly ikisini barladym, barlatdym. Daha şuny haçan geldi aýdaýynmy? Men türkden gelen wagtym geldi. Ondan bir hepde türkden giden wagtym ine gara üç bir aý bolup gelýär. Bir aý diýmäýin bir aý bolup gelýär şu zatlary barlanyma. Siziň öňüňizde täzeje haryt. Içi türkde öndürilip gelýär, daşam bärde gaplanýar. Içi hakyky türküň önümi. Ony aýdyp geçeýin. Indi siz nämesini reklama edýär diýseňiz, suwuk soda. Sodaň suwuk görnüşi we ýumaşam içinde bar akyl. Ýumaşam içinde bar. Kir maşynyňyza atýaňyz, obyçny neme ýuwýan ýeriňize. Şeýle alýaňyz bir gapajyk. Guýýaňyz ýumaşam içinde. Atýaňyz ýuwýaňyz. Men düýn ýuwup goýdum. Bu düýnki ýuwan kirlem gurandan haky. Ugradym, görkezeýin häzir, oňa-da neme däýmäň diýýänä. Indi diýjek bolýan, öz göwnümiň ýetmeýän zadyna hiç hili reklama edemok, näçe pul bersenem. Ilki seret, ýarsyna çenli ulanýan, onnoň edýän. Täze haryt. Eger işlese, işleşesiňiz gelse-de, marketler, zatlar, şu taýlar nomer goýuşdyryp çykan bir ýerler ýelmeşdirer. Akkauntlary ýok, täze haryt bolany üçin. Ýöne öňüňiz ulanyň. Satman ulanyň welaýatdan alyň arkaýyn alyp bilýäň diýişim ýaly nomer goýar täzeje haryt ine görşüňiz ýaly her kimede maslahat berýän ýumşadyjysam içinde ys berýän içinde soda hakykatdan gowy soda suwuk soda diýişim ýaly nomerlerini goýýan arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Haçanky etmeli etmeli men edemok diýdim azajyk ulanaýyn edeýin diýdim garaşyň nomerlerini aýdyp geçeýin ýazyp alyp galypdym men şeýle-de ýazyp goýaryn ýöne size-de aýdyp geçeýin Mary welaýat üçin we dillerimiz Aşgabat nomeri 864 37 43 66 Toýly ady ondan soň Mary welaýatynyňky 64-lük 94 38 33 A Alymuhammet Onuň Lebap, Lebap welaýatynyňkam 862, 39, 69, 17 Muhammet. Häzirki wagtda Daşoguz we Balkanda dilerleri ýok. Ýöne umumy ýagdaýda nirde bolsaňyz diler bolasyňyz gelse ýa-da topdan şeýle optum alasyňyz gelse ştuşny alasyňyz gelse häzirki wagtda 64-lük 98 88 68 telefon nomerlerini alyp galyp bilersiňiz sahran edip täzeje haryt bet iýsem bar menden on on üstünden on nomer aldy. Adam kände Ana bir hili kamera alsaň ýüzüni gözüni üýtgetýärler. Ine şu üstündäki bukulyp oturýany men soň alýan ine. Şumadam diýme. Şumat bir ýere gidýän. Meni bir çykdy. Näme üçin iýip otyrkaň aldyň? Senem alaýyn. Alaýyn. Soň Näme? Näme möhüm bolup biljekdigi barada bize pikir ýöredip bilerin diýýär. Näme sizi şu sözleri aýtmaga getirdi diýýär. Är ýok diýme. Ýok, men şuňa alýan ýeri bar. Alar. Aýfonym nirde gyzym? Ine şeý diýýär. Men Muhammet klasdaşym diýdi, ymam diýýär. Bu-da seredýär, men alýaryn, men alanok diýýär. Hawa, gyzlar, gybat depderiň haýsy sahypasyndan başlaly? Şeýdip siz bilen söhbet edip, içiň derdini gürrüň bermäni, bir zatlary ynanyň küýseýän, çynymy aýtýan men size. Bu gün aktiw boljak diýdim, bolmadym. Sebäbini aýtsam, öz daş-töweregiňizden hem bilşiňiz ýaly, biziň tohumymyz, tijimiz, doganlarymyz, garyndaşlarymyz käse çekenimi halaýar, wideo düşürenimi halaýar, käsem halanok. Ony hala halamaýanlara men näme üçin halaýaň diýip bilmeýänligim sebäpli men aktiw bolup bilmedim akylym. Ony halaýanlaram bir taraba siz oturyň, bir taraba siz oturyň diýip bilemok. Şonuň üçin hem aktiw bolmadyk ýöne bu gün bir hudaý boldy sowdum sowduk ejemlerde. Kän adam geldi. Naharymyzam ýetmedi. Hawa ýetmedi akylym çynymy aýtsam. Garaz ýetmedi ýalan ýok mende. Şu-ä ejem görse genjem doganam görse masgara-oý sen nirde iýip geçiň. Men size düýn adam ýaly kän adam geljegini aýtdym. Ýetmedi. Adamlar aç gitmedi, ýöne somsa pala zady köp edenim gowy bolupdyr. Iýdiler, içdiler, ýöne zato dograma palaw ýetmedi diýdim. Şon ýaly ýagdaýlar. Ýöne indi nesip bolsa 22 ikisine ulaşmyz eken, 21-ine kiçi aş diýýän bir zatlar diýýärdi ejem garaz. Onda özüm dik durdum akylym batyr tutýan bilýäňmi batyr. Hemme zadymada otyra seretdik şu gün olary ýazdym adamlara aş bereni aýtdym ýeke ýeke ýazyp çykdym öz joralama tanyşlaryma köp jaň etmeli ýerleme olaram ertir ederin diýip otyryn garaz ol işlerimi bitirdim nesip edenden bu gün produktalary ýazdyk piçonalary ýazdyk naharlary ýazdyk bol bol edip ýazdym elbetde olary ýetişdirdim ejemler Ejemlerde prawka edýäs garaz nesip bolsa uly aş berýäs akylym 26 27 adama aş berýän ekenik. Allam sag-amanja sowallyp otyr. Şon ýaly ýagdaýlaram. Gara kremleri alyň. Bul o getiren numune bilýäňmi üstüne 2 diýip ýazyp goýupdym sebäbini aýtsam o zat näme şo birinji tonik monik hemme zatdan wiý ýok estafralla dur ýalan sözledim. Nämedir o sabundan soň wagty bul. Sabuny ýuwýaň ondan gara krem ondan ak krem bilýäňiz. Şon ýaly onuň samanja sowsak ony aýtdymmy hemme kişä aýdyşdyrdym diýip olara aýtdym. Ýadadyk banýa girdim zat etdim. Indi oturyp özüme gelip durşum. Aýmelegem güläşlerde. Alyň aldyryň garaz ikisini. 200 manat bahasy bar. Bu-da 200, bu-da 200. Witamin derde derman bilýäňiz-ä. Ondan geçmäň. Gije-de bolsa ýatjak bolýaň-a indi bu kremler nämämiň görgüsi diýseň, şo gije uhod etmeli. Aslynda men üçli nabor eýlekini çalýadym gije, gündizleri neme edýädim bilýäňiz-ä, bulary çalýadym. Aslynda gije ol uhodlary edeniňden soňam nemlendiriji bilen tamamlap gije güneş kremiňizi sürüň. Sebäbini aýtsam göni ýatagymyza girip gözümizi ýumup ýatamzok. 50 sagat tiktok oýnaýas. Dogry dälmi? Şu tiktok oýnaňyzda o zadyň e, ekranyň yşygy ýüzüňizi erbet zaýalaýandyr habaryňyz bolsun. Şonuň üçin uhodlaryňyzy edipjik ýatyň ýüzüňiz bäbek ýalyjak bolar. Şon ýaly aýtmaly zatlarymy aýtdym. Sekiz 61 83 83 87 ýa-da 64-lük 60 98 88-den alyp bilýäňiz akylym. Ertir inşallah elimden gelse aktiw bolar. Ee, bolmasam garaşarsyňyz-da bir. Men şuny aldym. Dur geçme. Bak şuny aldym. Dogry dälmi? Hemme zadym dur özüme. Bunu aldym. Täze çykan zatlarymyzdan. Şeýle. Şu wagt gözleýän näme ýokdur öýdýäňiz? Gülälek kelin bara gaharym gelýär alyp gidiberipdir-ä meň nemämi. Saç spreýimi düýplerine sepip ulanýanymy. Düýnden bäri bara şu hudaý bara gelen adama saçyma sep şu taýymy öň saçym keldi eýtdi beýtdi eýtdi beýtdi eýtdi beýtdi diýip 100 manat bermejek bolup akylym öýümde näme ýok näme bar süpürip gidipdir. Bularam oňa kän interesuýt-da. Bilýäňmi? Gyzykly dälligi sebäpli ezizim özüne gerejik nemejigini saç spreýjigi alyp gidipdir. Türkmeniň diýä kiçi bolanyňdan orsuň güjügi bolýa akylym. Häzir men şony gidip ejeme aýtsam şeýdip meň öýüme giripdir borkadensiräp meň zatlamy çilipçikge gidipdir diýsem zatlamy däl diňe saç spreýini özüne gerek zadyny çilipçikge gidipdir diýsem öläýýäňmi şu doganyňdyr-da diýer maňa. Hawa, indi men saçymy ýuwdum, men düýbüne sepäýjekdim-dä şony. Bak, bulary goýup gidipdir. Allahdan bulary goýupdyr, ýaňy açamda ýok ýalakdy, ýöne bar eken. Mundan bilýäňiz-ä skrap gyzlar, 100 manat bahasy bar, endamyňyzda erbet-erbet çilek görnümi bolsa, zat etse, batyklary zady aýyrýar, şu zat gaty gowy zat, bulap-bulap, ondan endam janyňyza boýnuňyzdan aşagyna köp kişi ýüzüni ulanýar, ýalňyş, ýalňyş zat, ýalňyş diýýän-ä. Bu-da gözalty. Gaty gowy zat. Gülälek yzyna getir. Yzyna getir Gülälek masgaraň.